Aklym biziň gürleşip ýörenimize-de nä bir ýyl boldy. Çagajyklaň, maşgalaň aladasyny edip başlasak nädýä? Dogry aýdýaň aklym, çagalaň zatlaň aladasyny etmeli. Iki gün bäri öýe baramok, çagalar jaň edýär, geleňokmy, geleňokmy diýip. Sen näme öýlenenmi? Hawa. Täze şägirdiň bilen tanyşdyňmy diýýär. Täze şägirdimi gördüm hawa gördüm şony. Atmetsem etýärler maňada wideosynam ugradýarlar. Mät bilen fit ýokmy? Nesip bolsa bolar. Şägirdiň hakda bir zat ýokmy? Aýş bilemok. Aýdyma aýtýa, meň aýdymyma aýdýa. Şägirdiňä diýýä. Şägirdiň hany. Halypa salam diýýä. Salam salam. Entäk halypa däl ýöne. Ýa, eşitýäň bet kommentariý ýazýanlar. Näme-ow baryňa duzda duz, duzda duz bolledaýyň-ow. Ýöne soňky döwür ýaman kän tiktokda kommentariý ýazýaňyz. Me ýekeje dostum bar. Diňläň. Olimpa galdyk biz ýekeje duz bilen. Bir görseň Spartak bar, bir görseň Döwletjan. Tiktoga düşmesek kommentdakylar bizde zat. Tiktogy çöwürmesem ýitýä bizde azart. Kommentariýa edýäda wah. Salam aleyküm. Hawa. Aman. Mämmedow Ýusup maýam sen? Hawa, hawa men şol. Hyzmat. Bu näme etdiň walla? Abi şu taýy aldym diýip gol çekäýden şo öňki söýüşýän gyzyň bar ýa öňki söýgüliň. Kargodan poçta ugratdy bir şarpyk. Şarpyk bolsa şarpyk urda ýumruk urduň-a sen oňa. Öňki söýgüliň häzirki söýüşýän oglany bar-a, dabaw üçin pul goşdy-da agam. Näme?